en atasy migrant bolan çağalaryň hak hukuklarynyň çäklendirilmegine garaşylýar. Daşary urtlara eklenç gözlegine giden türkmen zähmet migrantlaryny ýygyna getirmek üçin häkimetleriň maý aýyna nowatdaky çäreleri durmuşa geçirmäge taýýarlanýanyny habar berilýär. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren Türkmenistanyň zähmet we ýylaty durmuş taýdan goramak ministrligindäki çeşmeniň aýtmagyna görä, maý aýyna güýje girdilmegi gödüňünde tutulýan täze düzgün türkmen migrantlarynyň ýurduň içindäki we daşyndaky çağalarynyň käbir hak hukuklaryny çäklendirer. Geçirilýän ýygnaklarda aýdylşyna görä migrantlary ýygyna getirmek üçin çağalarynyň üstü bilen batyş etmek islenýär. Resmiler aýtmaşlaryň Türkmenistanyň raýatlaryň köpçüliklerini zähmet migrantlyga ýykyn edip, şol ruwatyň özünde de ençe ýyllap ýygyna dolanman daşary urtlarda galmaga dowam etmegi we daşary urtly raýatlar bilen edilýän nikalaryň çakdan aşa köpelmegi olara garşy käbir çäreleriň görülmegini mejburi ýagdaýa getirýär. Daşary urtlardaky migrantlary ýygyna getirmek üçin ähli döwlet edaradyr guramalaryny ýokardan berilen ýürüýte buyruk esasynda bizim ministrligimizden maý aýyna käbir düzgünler girdmäge taýýarlyk görýär. Taýýarlanýan täze düzgüne görä ýygyna dolanman işläp beren zähmet migrantlarynyň daşary urtlarda dowulan çağalaryna 18 ýaşaýança Türkmenistanyň raýatlygy berilmez. Daşary urtlarda çağalaryna raýatlyk almak isleýän zähmet migrantlaram hökman Türkmenistana gelmeli bolarlar. Galy berse-de daşary urtla durmuşa çykan türkmen zenanlarynyň çağalary öz ejesiniň adyna hasaba alynan bolmaly diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň zähmet we ýylaty durmuş taýdan goramak ministrligindäki çeşmesi gurrun berýär. Türkmenistanyna en atalary zähmet migrantlygy edýän çağalaryň sanam çenden aşa köp. Olaryň en atalary ençe ýyldan bäri Türkmenistanda dolanman daşary urtlarda işläp ýörler. Käbir migrant denanlar bolsa Türkmenistanyna resmi nikahda durýanyna we çağalarynyň bardygyna garamazdan daşary urtly raýatlar bilen ýaşaşyp ýörler. Bu urda hem ministrlik käbir çäklendirmeleri durmuşa geçirmäge taýýarlanýar. En atasy daşary urtlardan gelmeýän çağalara döwlet tarapyndan berilýän mut hyzmatlaryň hemmesi goý bolsun ediler. Meselem, en atasy daşary urtlarda işläp ýörenleriň çağalarynyň saglygyny seretmek tölegli bolar. Mundan naşaryn zähmet migrantlarynyň Türkmenistandaky çağalaryna çağalar wagy adaty wakadan 2-3 esse ýokary bolar. Galy berse-de olar çağalaryny tölegli ýürüýte gimnaziýalarda okutmaly bolarlar. Şeýle-de Türkmenistanyna çağalara 3 ýaşyna çenli berilýän 152 manat möçberindäki pul kömegi en atasy daşary urtlarda işläp ýörenlere berilmez. Şoň ýalyda daşary urtlarda migrant en atasynyň ýanyna bolýan çağalary hem pul kömegi ýatyrlar diýip Türkmenistanyň zähmet we ýylaty durmuş taýdan goramak ministrligindäki çeşme Azatlyk radiosyna beren maglumatyny sözleriniň üstüne ýetirýär. Bu maglumaty tasdiklap zähmet migrantlarynyň çağalarynyň hak hukuklary barasynda taýýarlanýan täze düzgün bilen baglanyşykly ministrligiň Lewap we Mary vilayatlarynyň bölümleriniň käbir işgärleriniň anonim ýagdaýda beren düşündirişine görä maý aýyna garaşylýan täze düzgünler raýatlaryň köpçülikliň ýagdaýda maşgalalaryny taşlap zähmet migrantlygyna gitmeginiň öňüni almagy we olary gyska wagtyň içinde ýygyna getirip öz ýurdunyň ösüşine goşant goşmagyny ýola goýmagy galy berse-de türkmen gelin gyýlarynyň daşary ýurtlara durmuşa çykmaga ürjetmegini togutmagy maksat edilýär. Türkiýedäki käbir türkmen zähmet migrantlaram ýokarda agdalýan maglumaty eşitip gaty bynjalyk bolýanlyklaryny ma'lum etmek bilen bir gatarda häkimetler özleriniň garşy nähili düzgün çykarsa-da Türkmenistanyna işsizlik, ykdysady krizis we gytçylyk dowam edýärkä köp raýatyň ýygyna dolanmajokdugyny öňe sürýär. Ýatlap geçsek Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri türkmen häkimetleriniň mundan owul daşary urtlardaky zähmet migrantlaryny ýygyna getirmek üçin olaryň maşgalalarına, howsarlaryna we tanış bilişlerine batyş etmäge başlanygyny habar beripdi. Şol ruwatyň özünde Aşgabatyň aeroportundan gaty köp raýatyň daşary urda goýbermänligi barasynda maglumatlar berilip, olaryň bu ýagdaýy protesta edýän video şekli hem halk köpçüligine ýaýradylypdy. Sözü jemlesek Azatlyk radiosyna ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda degişli türkmen resmiýetlerinden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak başartmaýar.